Türkmenistanda çörek un gytçylygy we gün gözeranyň agyrlaşmagy ilatyň nägileligini güýçlendirýär. Häkimetler problemalary boyun alman, olary çözmek üçin netijeli çäre görmeýärkä, ilat ýagdaýdan närazylygyny öz mümkinçiliklerine görä bildirýär. Şu hepde marada ýaşaýjylar çörek gytçylygynyň sebäplerini anyklamak we öz talaplaryny ýetirmek üçin çörek pişirýän uly kärhanalaryň biriniň öňüne jemlendiler. Mary şäheriniň Oğuzhan köçesinde ýerleşýän çörek öndürýän uly kärhananyň öňünde üýşen adamlar döwlet dukanlaryny çöreklenip çinedýän bu kärhanadan hususiýetçilere çörek satmazlygy talap etdiler diýip Adatlyň habarçysy hepdäniň başynda bolan bu ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Adamlar kärhanadan telekeçilere, maldarlara, mallary iýim satýan ýerlere müňläp çörek bermezligi talap etdiler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä çörek pişirýän zawodyň öňüne üýşen onlarça adam esasan ýananlardy. Protestçiler çörek zawodynyň gapysyna üýşüp ýol başçysynyň daş çykmagyny sorapdyr. Derbezede oturan garawul başlygyna jaň edip protestçileriň talabyny ýetiripdir. Biz mesele gaty uly, bizi diňläp her gün döwlet dukanlarynda erteden başlap çörek dursun, bolmasa prokuratura ýazyp berers, gerek bolsa prezidenta hem ýazar diýip protestçi ýananlaryň biri aýtdy. Döwlet dukanlarynda bir çöregiň bahasy 2,5 manat, protestçileriň sözlerine görä köplen çörek satuwda ýok bolsa da gelenlere 3 manatdan satylýar. Bizi çöreksiz goýup gelýärsiňiz, ol biziň paýymyz, siziň başga birine çörek satmagy hakyňyz ýok diýip ýene bir protestçi nägileligini bildirdi. Döwlet dukanlarynda ýeňillikli diýilýän bahadan satylýan çöregi satyn almak üçin yerli ýaşaýjylar öz öýüniň golaýyndaky döwlet dukanyna barmaly bolýarlar. Soňky aýlarda güýçlenen çörek we un gytçylygynda adamlar gündäki iýjek çöregini kynlyk bilen satyn alýarlar. Her günü ýerden we öýlen her bir ýaşaýjy özlerini degişli bolan döwlet dukanyna baryp çörek satyn alyp bilýär. Emma her günü şol bir jogap çörek guturdy ýa-da umuman şu gün gelmedi diýilýär. Diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Öz tarapyndan dukan işgärleri çöregiň getirlik mukdardy getirilmeýänligini aýdyp, onuň sewdasynyň dukanlaryň hem pydasyna boljakdygyny düşündirýärler. Gelse men sizden gizlemerin, gelenok. Gelse meniň üçin hem kemdäl. Adamlar döwlet dukanyny esasan çörek almak üçin gelýär. Şonu dukannaky beýleki haritler hem geçýär. Çörek bolmasa hiç kim gelenok. Bize Oğuzhan köçesindäki uly çörek zawody çörek paýlaýar. Diýip döwlet dukanlarynyň biriniň işgäri gurrun berdi. Marada Oğuzhan köçesinde ýerleşýän çörek pişirýän kärhana şäheriň ençime döwlet dukanlaryna çörek paýlaýar. Çörek pişirýän zawodyň öňünde protest geçirenleriň sözlerine görä, kärhananyň ýol başçysy baran ýaşaýjylaryň ýanyna çykmandyr. Ol garawuldan protestçileriň sanyny sorap her birine 3 sany çörekden paýlap köşeşdirmegi tapşyrypdyr. Başlyk, näçe adam? Kän bolmasa her sene 3 sany çörek ber, gitsinler. Meniň isim köp, olaryň ýanyna çykyp bilemok diýip gapydaky işgäre aýdypdyr. Biz olaryň para hukmynda mut vermekçi bolan 3 sany çöregini almadyk. Indi ýokary ýazmagy planlaşdyrýarys. Emma ýazanymyz bilen köp zadyň üýtgemejigini hem bilýäris. Sol baryp gaýdanymyza 3 gün boldy. Emma şu gündem döwlet dukanynda ýeterlik çörek ýok. Diýip Marynyň ýene bir ýaşaýjysy 27-nji sentýabrda Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Marynyň çörek zawodynyň wekillerinden we şäher häkimliginden resmi maglumat almak üçin eden birnäçe inançygy oňy netije bermedi. Çörek we onuň gytçylygy Türkmenistanda tomus aýlarynda hasam güýçlendi. Häkimetler munyň sebäplerine resmi düşündiriş bermeýärkä, iratyň gündäki azyk üpçünçüligi bilen bagly aladalar artýar we nägileligi güýçlenýär.